Bäzden biziň şu jamada hata şi din tebliğ etýän musulman doganlarymyzda ýok, beýandan bolmaýar diýýärler. Beýandan bolmaýanlygyna gürrüň ýok. Emma beýan ulakan bir sebep. Bir adam enş form bolýar-da. Allahdan bolýar, men öýlenmese-de Allah Taala maňa ogul berjek. Bolarmy şo? Öňde bir Hudaýyň bendesiniň biri bir dogasy makbul adamyň ýanyna gelip, Tagsyr maňa doga etip ber diýen. Näme, meň oglan uşagym bolanak diýipdir. Bolýa. Bu da içi zaman doga etipdir. 4-5 aý geçipdir. Ýene gelipdir. Tagsyr meň oglanym bolmady. Maňa bir doga etip berseň. Wah, bolmadymy? Ýok, bolmady. Ýene gawmyň içi zaman doga etipdir. Gitdi diýýä, ýene bir näçe aýdan ýene geldi diýýä. Tagsyr maňa doga edip berseň men oglanym bolanak. Ýüzüni göz etdi diýýä, öýlenen adam bilen öýlenmedik adam ýüzi göz park etýär bir mudar. Bally sen şu öýlendiňmiş diýipdir. Ýa öýlenemak diýipdir. Sen ikiden öýlensen diýipdir. Ondan soňra men doga edýän. Ýöne doga et. Hudaýdan bolýar. Oglan da Hudaý berýär dämi? Gyz da Hudaý berýär. Ekin de Hudaý berýär. Ha. Sen Hudaý berýär diýip ekmänjek hantama boldy seni. Näce maslahat? Oglan berýär diýip otur doga et, öýlenme ýöne. Dünýä aleme esbap Beýandan bolanak, aýtma diýmeklikden bolanak, emma aýtma diýmesiz-de, bu-da bolmasa, bu-da bolanak. Düşündirýän-de gerek, tefhim etýän-de gerek. Sen şu wagt öwe çykyp gürrüň berýärsiň, eger sen öz düşündirişiňe daýansaň, sen gümrahy. Ýöne Hudaý etýär diýip keplemejekde otursaň bolýar. Onsoň şu taýdan jamaada Eger sen Malahym sen şo bir adam sen jamada sen haýsy din diýanatda sen birini çagyrjak bolsaň, birini gürrüň bermän çagyrjak bolsaň, şoň yhlasyny gözleýşiň ýaly, şoň beýanyny ätmän gözlemeklik gerek. Keşe her haýsy öz jaýynda. Ýa beýandan bolmaýar. Beýandan bolmaýanlygyna gürrüň ýok, emma beýansyz-da bolmaýar. Iki zat gürrüň başlady öde. Jamaada şuň ikisini gaçdyrýarlar. Bir bar şahsyýet pesendi. Bir bar şahsyýet peresti. Şahsyýet peresti hiç bir farky ýok bot perestiden. We şahsyýet pesendi adam şahsyýet pesent bolýan. Sen öz oglanlaryň içinden şoň haýsam birini gawrak görýärsiň. Öz oglanlaryň içinden, öz gyzlaryň içinden şoň içinden haýsy biri ki dilewarrak, Edebiräk, ehtiramlyrak, şoň gowrak görýärsiň. Sen öz doganlaryň içinden, sen öz muallimleň içinden, sen çörekhanaçylaryň içinden, taraşkarlaryň içinden, şularyň içinden haýsy öz işini owadandan owadan etýän bolsa, sen şony gowy görýärsiň, şahsyýet pesent bar. Şoňky işini dogry etýär. Şahsyýet pesendi, bir zat iki ynsan ondan nagozir, baýat bir şahsyýet pesendi etme bolýar. Emma şahsyýet perest bolmaly. Onda näme yaparym? Şoňky men falanyny gowy görýän, Şondan soň meň tagsyryym bolupdyr. Awal şo sebäp boldy men şu dünýä diýant bilen aşna bolmaklygyma. Ella bella gerdenim molla şo näme diýse biz şo. Ýo beýle däl musulman dogan. Görseň mustajabat dawa seň emiriň, mustajabat dawa seň ahunyň, mustajabat dawa seň mudir medresäň, mustajabat dawa seniň malahym başlygyň, seniň tagsyryň. Soram näme etýär gümrah bolýar. Ýoldan çykýar. Kim aýtýar? Kuran aýtýar. Bel'am benne Baura diýen bir alym barmyşdyk. Beni Israilde. Mustajabat dawamyşdyk. Alymmyşdyk. Şeýle bir ylym barmyşdyk. Allah Teala şoňa ylym berdik diýipdir. Watlu aleyhim neba'ellezî âteynâhu âyâtinâ fenseleha minhâ. Şu öz berlen ylmyndan, biliminden, din diýanatdan Fenseleha minha çykdy diýýär. Görüp duň da sen nälekem. O utdurypdy, magam utdurypdy, gorkupdy janyndan, mugyýetinden, abraýyndan, yza çekilipdi. Fenseleha minha ola çykdy. Sen emma hakdan çykmasalyk gerek zat. Fetba'hu şeytan fekâne minel gawin. Soňram şu häkim mustajabat dawa alym tagsyr gomrah bolupdyr. Otam şo daýda musulman dogan ýadymyzda bolsun. Ke şahsyýet pesendiň irady ýok, emma biz şahsyýet perest bolmaly. Her wagtda her zamanda eger ehýanan biziň etimat etýän adamymyz, etimat eden adamymyz çemem bolança her kim bolsun, eger aýanda-da aýandaň näme boljagy belli däl. Şo taýda sen malahym şo ýoly gyşartsa, ýol şu öňki ýol Hanefi mezhepdir, şu dogry jennete jennete äkitjek ýol, ony ýöne muktada tutmaklyk şu taýda musulman dogan şu bir gaty ýalňyş.